Şuunlar Mar vilayetinin Garawum etrafında itiyarıp hassahana yüz tutyan adamların şol sanda çağaların sanının göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Yerli häkimetler ösün döwletlerde bolşýaly öýsüz jandarlara rehimlilik bilen çemeleşmeň deregine raýatlara olary wagşylarça öldürmegi maslahat berýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 noýabrda Sewitden maglumat berdi. İhtiyarıp hastahana gelýän raýatlaryň arasynda kiçi ýaşly mektep okuwçylary hem bar. Biz köplenç olary 20 günlük tanzym ýazyp berýäris. Olar 20 güniň dowamında günde 2, jemi 40 tanzymy göweginiň her tarapyndan almaly bolýarlar. Dip etrap hasahanasynyň bir saglyk işäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, uly ýaşly adamlary we çağalary itýarmak bilen bagly ýagdaýlara etrabyň tas ähli çetki owalarynda duş gelse bolýar. İtiyarıp hassahana düşen raýatlar polisiýa işärler tarapyndan soro hem edilýär. Olar wakanyň nirede bolandygyny, ýaryn itiň reňkini, boýuny, kimiň itidigini soraýarlar. Resmi kagyz hem doldurýarlar. Ýöne olara garşy hiç şeýle çäre görmeýärler diýip ýakynda itýaran Garawumly ýaşaýjy aýtdy. Ol munyň sebäbini soňky döwürde öýsüz, öwzarsyz etlerin üýşüp, iýmit gözleginde owalara gelmegi we adamlara, çağalary topulmagy bilen bagly wakalaryň köpelendiği barada polisiýa işärlerini we arçynlygy ençeme gezek yüz tutandyklar bilen delillendirýär. Hem polisiýa hem de arçynlygy ençeme gezek yüz tutandygymyza garamazdan ýarýan itlere garşy çäre görülmeýär. Biz olardan itlere tanzym edilmegini, adamlara, çağalara topulma diýaly iýdek edilmegini, iýmit berilmegini soradyk. Ýöne häzir çenli netije ýok. Az itler owamyzda henüz aýlanyp ýör. Dip yerli ýaşaýjy bellidi. Galbersede owa arçynlary we polisiýa işärleri öýsüz, öwzarsyz jandarlara rehim şepagat görkezip, köçelerden ýygnamaň ýa-da tutup degişli sanjymlary etmeň deregine ozalky tejribelerini eýerip, olary wagşylarça öldürmegi maslahat berýärler. Bizde ýarag, awy ýok. Jemaat hojalygy müdirliginiň işärlerinde hem itleri atyp öldürer ýaly okdäri ýok. Özüňiz awy satyn alyp, malyň içegesiniň içine awy salyp, bölükläp itlere verip öldürüň. Dip yerli ýaşaýjy arçynlygyň işäriniň aýdan sözlerini titirleýär. Ýöne ýaşaýjylar öýsüz, öwzarsyz jandarlary wagşylarça öldürmeň deregine olaryň köçelerden ýygnalyp, ýörite penahanalara ýerleşdirilmelidigini belliýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada degişli yerli häkimetlerden şol sanda Garawum etrap hassahanasyndan resmi tesvir alyp bilmedi. Bu waka adam hukuklaryny berk depelemekde tanqidlanýan Türkmenistanyň hökümetiniň öýsüz ittir pişikleri goşadır içinde gırmak boyunça alıp baryan kampanyasının Nowatdaky gezek güýçlenen mahalyna gabat geldi. Lebap vilayetiniň administrativ merkezi Türkmenawatda 25 noýabrda şeýle çärelere badalga berilip, şondan bir gün soňra şäheriň etrapçalarynda ellerinde armatur götürüp it pişik gözleýän adamlar peýda boldy. Kommunal işçiler etrapçalardaky zibil çeleklerine iýmit gözläp gelýän it pisikleri wagsylyk bilen ýenjip başladylar. Bizim goloýymyzdaky çeleklerin ýanynda bir pisigi öldürüp, onuň maslagyny torwa akladylar. Dip Bahar etrapçasynyň bir ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şäheriň ýaşaýjy üçünçülük bölümlerindäki we polisiýa idaralaryndaky çeşmeler zorluk kampaniýalarynyň ýokurdan görkezme esasynda ýerine ýetirilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda itleriň köpçülük ýerlerde awlanmagy we köçelerde ilatyň gözüniň öňünde rehimsizlik bilen öldürilmegi ýyllar boýu dowam edýär. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlar barada resmi derejede hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Bu barada ýurdun metbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Munyň bilen bir wagtda ýurt ýolbaşçylary Türkmen alawaý çopun tohumuna degişli itin kultuny östürýär. Paýtagtda alawaý itine bagyşlanyp ýörite heykel oturduldy. Oktyabr aýynda alawaý itiniň ýörite bayramy hem bellenip geçilýär. Balkan vilayetinin Goğuçu ekilen etraplarynyň aglabasynda palta ýygymy tamamlandy. Yetişdiren palta hasylyny döwlet harmanyna tawşyran kärinetçi daýhanlar hökümetiň paltany wada beren ýokary narhyndan satyn almaýandygyna aýdýarlar. Daýhanlar döwlete tawşyran palta hasyllar üçin girdejileri bank kasaplaryna geçip başlanyny tölegiň azlygyny gördüler.
Soňra köp daýhan öz daýhan birleşigindäki o huzurluk resmileriniň ýanyna baryp gaýtadan hasaplap bermegi sorady. Şonda olar paýtanyň her bir kilogram üçin tölegiň täze nyrkdan därli köne wakadan sehel ýokarda hasaplanylýanlygyny bilip galdylar. Dip Gyzylarwatly bir kärenneçi daýhan anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaýlar bilen Gyzylarwat etrawynyň Zow we Parow daýhan birleşikleriniň hemde Bereket etrawynyň Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky we Uzynsuw daýhan birleşikleriniň paýtaçy kärenneçileri ýüzbe-ýüz bolýarlar. Olaryň en çemesiniň Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna aýtmagyna görä, owa hojalygy resmileri özlerine ýüzlenýän kärenneçilere paýtanyň her bir kilogramynyň 5 manada derek 2,5 manatdan hasaplanandygyny ma'lum edipdirler. Olar munyň sebäbini düşündirmezden şol 2,5 manatdan 1 manadyň ýygym işleri üçin saklanandygyny we netijede daýhana her bir kilogram paýta üçin 1,5 manat tölö geçirilendigini aýtdylar diýip başga bir yerli kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Bellisek şu ýyl Türkmenistanda paýtanyň döwlet tarapyndan satyn alyş narhy buğdaýyň narhy bilen bilelikde tas 3,5 esse töweregi ýokarlandyryldy. Şonda täze narhlaryň şu ýylyň hasylyndan başlap hereket edip başlajakdygy hem aýdylypdy. Resmi maglumata görä nah paýtanyň 1 tonnasy üçin döwlet satyn alyş bahalary ýygymyň başlanýan gününden 15-nji oktyabra çenli 5.000 manat, 15-nji oktyabrdan 15-nji noýabra çenli 4.770 manat. 15-nji noýabrdan ýygymyň tamamlanýan gününe çenli 4.550 manat möçörde kesitlenýär. Şeýlede ýüpek paýtanyň 1 tonnasy üçin döwlet satyn alyş bahalary ýygymyň başlanýan gününden 15-nji oktyabra çenli 6.700 manat, 15-nji oktyabrdan 15-nji noýabra çenli 6.400 manat, 15-nji noýabrdan ýygymyň tamamlanýan gününe çenli 6.100 manat möçörde bellenildi. Mundan ozal paýtanyň bahasy 6 ýyllap 1355-1500 manat aralygynda saklanýardy. Türkmen häkimetleri şu ýylyň 9-njy fevralynda täze bahalary elan edenlerinde munyň owa hojalyk önümlerini öndürjileri ykdysady taýdan höweslendirjekdigini aýdypdylar. Balkanly kärenetçiler häkimetleriň wadalarynda tapylmaýandygyny, özleriniň planlaşdyrylandan 3 esse az girdeji alandygyny we arzularynyň puja çykandygyny aýdýarlar. Bu ýyl daýhanlar hassa agyr şertlerde zähmet çekdiler. Güýçli ýagyşly gelen bahar aýlaryna daýhanlar gogaçany 2 käte 3 gedek gaýta-gaýta ekmeli bolurlar. Daýhanlaryň çeken adaby netijesiz galýar. Dip Bereketli daýhan anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz paýtanyň wada berilen täze nyrkdan satyn alynmaýandygyny bilip galan daýhanlaryň arasynda kärende ýerlerini ýygyna tawşyrýanlaryň bardygyny hem belliýär. Bu kärende ýerleriniň her biriniň ululugy 10 hektar meýdana barabar diýip yerli daýhan aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda agzalýan etraplaryň owa hojalygy bölümlerinden tesvir alyp bilmedi. Resmi metbuata görä Balkanly baba daýhanlar şu ýyl paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamasyny ýurtda ilkinji bolup ýerine ýetirdiler. Türkmenistan Altyn Asyr neşiriniň 10-njy noýabrda çap eden habaryna görä olar 16.000 tonnadan gowrak paýta hasylyny döwlet harmanyna tawşyrdylar. 29-njy noýabrda ýerden Gürjistanyň howpsuzlyk güýçleri Tbiliside parlament binasynyň daşyndaky demonstrantlary daratmak üçin göz ýaşyrdyjy gaz we suw toplaryny ulanyp bir näçe adama şol tamda Azat Ýewropa, Azat radiosynyň we beýleki neşirleriň jurnalistlerine hüjüm etdiler. Premier minister Irakli Kabahidze bir gün ozal öz hökümetiniň Ýewropa bileşigine agzalyk gepleşiklerini 2028-nji ýyla çelini toktaýandygyny we Brüsseliň büdjet grantlaryny kabul etmejekdigini ma'lum edeninden soň gahar gazap bildirmek üçin ýygnanan müňlerçe adam parlamentiň öz howpsuzlyk derejesini iň ýokary dereje gyzyla çykarmagyna alyp geldi. İçeri işler ministerligi bir kanun ve gazaplı çäherleriň netijesinde diýip häsiýetlendiren wakalarynda 43 adamyň tutuk edilendigini aýtdy. Oktyabr aýynda geçirilen parlament saýlawlaryndan bäri Gürjistan Arzuwy partiýasynyň 54% tet almagy bilen Gürjistan tolgunçluklara gaplandy. Opozisiýa agzalary we günwatar hökümetleri bu ses berişligi Russiýanyň täsiri sebäpli düzgün bozulmalarynyň kölegi salandygyny aýtdylar.
Ýewropa Birleşigine tarapdar suňy meňzes protestler Batumi, Gori, Kutaisi we Zugdini ýaly şäherlerinde hem geçirildi. 29 noýabr güni irden basyp ýatyrmalaryň dowam etmegi bilen pitnä garşy polisiýa paraxçylykly demonstrantlara garşy göz ýaşyrdyjy gaz we suw toplaryny ulandy. Maskly polisiýa redin oklaryny atyp demonstrantlary we jurnalistlere rehimsiz darady. Azatlyk radiosynyň Gürcistan gullugynyň jurnalisti David Sigarelli wakalaryň jümmüsinden habar berip duran mahaly pitnä garşy polisiýa işgäri oňa ýumruk çaldy we ýere gaçyrdy. Mundan öň Azatlyk radiosy polisiýa ofitseriniň TV Formula nesiriniň jurnalistini gaýta urup duran pursatlaryny ýazga alypdy. Jurnalist ýere gaçandan soň ofitser bu ýeri terk etdi. Jurnalist kellesine we ýüzüne düşen siketler sebäpli keselhana ýerleşdirildi. Häkimet başyndaky Gürcistan Arzuwy partiýasynyň 7 tanqidçisi prezident Salome Zurabishvili 28 noýabrda demonstrantlara bolan goldawyny äsgär etmek üçin Tbilisidaky protest çärelerine goşuldy. Men şu adamlar bilen garşy duruş başlady we ol täze saýlawlar geçirilmeýänçe bes etmez. Dip ol jurnalistlere aýtdy. Mundan başga da Zurabishvili pitnä garşy polisiýa bilen dikleşip Gürcistanyň öz ygtyýarlygyny goramagyň olaryň borjudygyny aýtdy. Seýlede olaryň Russiýa ýa Gürcistany gulluk edýändigi bilen gyzyklandy. Zugdididaky demonstrantlaryň Azatlyk radiosynyň Gürcistan gullugyna aýtmagyna görä, häkimet başyndaky Gürcistan Arzuwy partiýasy ýurdy Ýewropa Birleşiginden ýyda çetleşdirip, has köp Russiýa tarap iterýär. Gürcistanyň resmileri Ýewropa Birleşigi bilen ähli gatnaşyklaryny kesýärler we maliýe almakdan ýüze gürýärler. Bu hökmany ýagdaýda ykdysady çökgünlüge getirer. Dip mugallima Manana Mikava Azatlyk radiosyna aýtdy. Mundan öň Ýewropa parlamenti Gürcistanda ýerine ýetiriji ulgamda täze saýlawlaryň geçirilmeligi barada rezolýusiýany kabul etdi. Onda Gürcistan Arzuwy partiýasynyň ýokary derejeli agzalaryna garşy sanksiýalar hem göz öňünde tutulan. Rezolýusiýada geçirilen saýlaw netijeleriniň Gürcistanyň halkynyň islegine ygtybarly wekilçilik etmänligi bellenilýär. Rezolýusiýa Ýewropa Birleşigine Gürcistanyň häkimet başyndaky partiýasynyň ýokary derejeli agzalaryny Soltanda Kabahidze, partiýanyň başlygy Irakli Garibashvili, seýlede partiýanyň itaatlandyrjysy milliarder Bidzina Ivanishvili we Tbilisiň häkimi Kahka Kaladze garşy gadagynçylyklaryň girdilmegine çagyrýar. Ýatlatsak geçen ay Ýewropa Birleşigi Gürcistanyň agdalyk arzasyny doňdurupdy. Kabahidze Gürcistan Arzuwy partiýasynyň baş binasynda eden çykysynda Tbilisiň 2028-nji ýyla çelini Ýewropa Birleşigine agza bolmak gepleşiklerini toktaýandygyny we ondan alýan ähli maliýe grantlaryny bes edýändigini aýtdy. Mundan öňki eden çykysynda ol hökümetiň Gürcistany 2030-njy ýyla çelini Ýewropa Birleşiginiň düzümine goşmagy maksat edinýändigini aýdypdy. Gürcistana Ýewropa Birleşigine agza bolmak statusy 2023-nji ýylyň dekabrynda berildi. Emma soňky aýlarda Tbilisiň Brüssel bilen gatnaşyklary yaramazlaşdy. Bu dawaly daşary ýurt agentleri baradaky kanunyň kabul edilmegi bilen başlandy. Tanqidçiler munyň müňlerçe media teristlerini we raýat jemgyýetlerini hamala daşary güýçlere hyzmat edýän hökmünde tagmalajakdygyny aýdýarlar. İýulda Birleşen Ştatlar Gürcistanyň hökümetiniň demokratiýany ýyda testirýändigini aýdyp, oňa niýetlenen $95 milyon himayetini durýandygyny ma'lum etdi.